Assalamu alaykum dostlar. Qowmi ýagdaýlaryňyz kanalyma hoş geldiniz. Bugün men size Instagram'da Android telefonunun suratyň, storiesyň, videoň kaçysyny nädip iPhone'un kyany gowy edip bolýanlygyny görkezjek. Bilişimiz ýaly. Dostlar soňuna çelli görüň. Soňunda ise 2 sany bonus garaşýa, toýy sowgat diýsem bolýar. Soňuna çelli görüň, like basyň, podpisasiýa ediň. Bilişimiz ýaly iPhone telefonuny suratyň, storiesyň, videoň kaçysyny düýüp götür başgaça gaty ýokary derejede. Android'da bolsa telefonuň nähili güýçli ýa gymmatlygyna bagly, gymmatlygyna garamazdan Android'da kaçysy üýtgeýär. Stories goýamyzda surat goýsagam kaçysy pes bolýar. Şoň üçin nädip iPhone'un kyany edip bolýar Android'dan görkezjekse. Onuň üçin biz Instander diýen programmany skaçadyp bolýarna. Instander. Ady Instander. Instagram'da Instander. Hem merin tap bolanak, Play Market'tan hem tap bolanak. Men ise soňunda aýdaryn ýerden alyp bolýar. Instander skaçadyp edýäs. Bir registrasiýa edýäs, toýy parol login edýäs Instagramdaky. Menki edilen ýa parol loginim ýazdym, girdim. Ine Edil Instagram ýany içiniň funksiýalary hemmelady üýtgeşik ýok, abyşny. Indi dostlar näme diýäs? Şurada aşağıda domik wa ilk bilen. Şu domiga basyp durýarsyň. Aşağıda çünkde ine. Şu domiga basyp durýar, nastroyka. Inni experimental diýip ýazyldy ine. Şurada experimental. Şoň birinji modify quick experiment setting. Ine şoňa girýär, dostlar, şoňa girýär. Şurada kamera taýdap alýarsyn, kamera girdik. Inni foto large diýip duran ýazgyny tapmaly. Aşağıda ol, paharpan başlaýar. Paharpdan bir aşağı düşürýär. Paharpa ýetemizde durýar. Ine paharpa ýetdik. Hazır foto diýip başlaýan sözi gözleýär. Hazır. Şurada foto. Mesaj bolýar dostlar. Hazır şurada bolmaly. Foto. Ine tapdyk dostlar. Ine Photo Creation Large diýip ba. Ine 70'de dur Photo Creation Large 70'de dur. Itaramyň ýokarsyna belki 60-50 bolsa 70'e goýýar şonu. Inni esasy Photo Creation Large diýip ikinji duran ýazgy bar. Ine şu. Orýagmy 1080'de dur. Ine ikinji. Şoňa basýar. Razрешение iň ýokary galdyrýar. iPhone'da da şol ýaly razрешение 2160'a goýýar. Ine basyp 2160 boldy dostlar, üýtgedi ine. Boldy çykýar. Suraty etdik. Nastroykasyny inni profilimize girýäs, şurada ine sak girdik. Nastroyka girýäs dostlar. Şurada nastroyka Instander diýip bar. Basyp улучшение качества дип байна. Басык. Inni улучшение качества stories. Dostlar şoňa basýar. Stories'in kaçysyny galdyrýar. Ana. Onu galdyrdyk. Suraty galdyrýar. Bolly çykýar. Dostlar inni sizin suratyňyzyň etjek storiesyňyzyň videoňyzyň kaçysy iPhone'un nastroykasyna ýokary derejede bolar. Barlak görün. Inni soňa çelli gördüňiz bonus näli bonus. Yeni bir prikol bu Instagram'da gön surat video skaçatyp bolýar. Gön programma hiç hilgatsy. Meselem ine surat şurada strelka var aşağıda. Обычно Instagram'da ýok şol. Şu strelka basýan ine basyň разрешить. Ana gön skaçatyp başlady. Gön
скачивание edip başlady. Gaty udobny, например, diýeli video skачать edýärsiňiz. Mesela men şu video, bu IGTV, bir video taýlap alalım. Video. Şu videonu skачать edesiňiz ele programma zalede oturmaly. Aňsaçyk aşağı strelka var ine. Şu strelka basýan, gön skачать başlaýar. Ana. Şeýle hem stories hem edilşon ýani. Diýeli stories alýasalar, например, girdik stories'a. Ene şu stories skачать etmeli diýeli. Şurada 3 tane kod var ýokarda basýar. Gön skачать etip çykýar. Basýan, skачать başlady. Gönü skачать eden zadyňdan galereýa düşýär. Barlak görüň dostlar. Uluny görüň. Mene ulun başlanyp gaty udobny. Indiki bonus şu programma nerden skачать etip bolýar. Men aşağıda ссылкаsyny goýýan. Skачать edin ýa bolmasa da Telegram'a girýäňiz. Telegram'da poýska Oraz Murat diýip ýazýaňyz. Men YouTube kanalymyň ady Oraz Murat. Ine Oraz Murat çykdy. Girýär dostlar. Ine men şuta pullu programmalary mugut goýan, InShow'dan ma berdi. InShow'dan VIP görnüşi var, Pro versiýasy mugut girip skачать bilersiňiz. İngilizce öğrenirsiňiz elýär pullu programma Duolingo Premium görnüşi mugut goýdum ine dostlar. Ine de şu Instander diýen programma şu saýdyna basýaňyz, ustanowit edýäňiz dostlar, basyp ana mende ýa edilen çykýan, meni ustanowit edýäňiz, girýäňiz, ulanyp görüň dostlar, goýnuňyza ýarar diýip umyt edýän. Mene skачать edenimleri hemmelat aňsatlaşdy edýän işlem zatlam. Like koyun, pidal bolmasa kommentariýa goýun. Bolmadyk bolsa da kommentariýa goýun. Kanalyň ösmegi üçin bir açyklar ýazyň dostlar. Agza bolun, sag bolun. Görüşýänçek.